Men adım Murat. Yıllar boyu erbede işlerle meşgullanyp geldim. Ýalňyşlyklardan dowaly bu dünýäde bütün ömrüm kişi hakynyň nämediginiň habarda geçdi. Adamlar hakyny aýtmanymda da ömrüm töweregine küçüklerdir bagymyza agaçlaňym hakyny ýerlenmärdi. Arkamda tonulap güne toplantı da ýyza ýüzlerçe hakyny ýene adamdan mukallanyny bilmeýärdim. Ýöne bun Hakamın ýagyna başymdan geçen wakalardan soň ähli zat ýitgedi. Ähli zady gurşaýan şol rahmet kapysy ahyry men üçin açyldy. Indi men bütünlüği başga adam. Boýnumdaky kişi haklarynyň halas bolmagy, eden etmişleriň ählisinden taplanmagy şol ýüregime tüger. Indi tanaýan adamlaryň ählisini ýözümden rady etmek isleýän. Men güne deryasından çıktım birce düş bilen. Ahırında düşündüm görünüm düşteleken. Men bir cahil adamdım, çöllere düştü yolum. Kişinin hakkını bilmezdim, tenkeken içemdim. Tova kişinin hakkı kalmasın mende, razı bol menden. Men tova ettim günahime, razı bol menden, razı bol menden. Murat, oğlum, Allah cana şükür edýän dileglerimi kabul etdi. Vermedimden öň saňa duşurdy. Dukanım inni senki, nesip etdin? Ece? Oğlum, Allah hayırlısını etsin. Yeri, bu näme? Senem gitjek bolýan? Ova gitjek. Hanonna? Yürü. Ertiriňiz hayırly bolsun. Ertiriňiz hayırly gıydım. Ertiriňiz hayırly. Ýagdaýlaryňyz neçek? Ýagşy gıydım, ömrüň uzak bolsun. Özüň nähili? Merwe taýda. Efejan, seni öwren görmegi bolupsyň. Oğlum. Murat. Bir zat boldum oğlum. Ýagşy, ýagşy Ece. Özüň duýşuň oğlum Murat. Owa. Hassahana barýan. Nekip bolsa dukan hasan bereketli bolar. İşiňiz dileri bolsun. Sag bol Merwe. Sag bol gıydım. Sag bol. Murat daý, ýürde. Ýüre.
Salamu aleykum ağam. Wa aleykum salam Murat. Ahir dükana diye çıktık. Daya şükür ağam. Oo, ertiriňiz haýyrly bolsun. Diňe men çagyrylmandyryna. Näme üçin çağıral sen sona? Bari ýok bir dükana açýar. Bolanda näme? Menem berdi işleýäne. Oğlum. Murat. Näme boldy? Ýok, hiç tat. Meme hiç tat bolan okla. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Allah can. Ha, ini. Teňe edäjegiň şu da. Haw sono dur sono. Ağzından hayır aça. Könül çöndürde. Usta täzedini ýasada el men gidip oňurdaýyn. Ýok ağam, özüm bulgak gidip gelerim. Siz garaşyň. Allah can kömek et. Yok. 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 Kardeş, ýagdaýyň gowy? Näme bolýar? Vay. Hani elin göreyin? Vahey. Gaty üşäpsiň ha. Doňupsyň ha can malam. İbrahim ağa. Biz gideli. Efe gaty üşedi. Murat gelse aýtarsyň da. Ay bolýa menem gideýin Ibrahim ağa. Maňa habar edersiňiz-de bolýarmy? Sag bolun. Sag bol. Sağ olun, Melik hanım. Murat, nerede sen oğul? Rıza ağa. Bu teklifi sene aydan ok, meni beştem ok. Ağam näme bolýar? Yarışdyr da. Sarımba yarışa goşulmaz. Meniň üstünden humar oynatman. Hani işin bilen bol? Ýok, o pully yarış däl. 3-4 tane oğulatları öz aralaryna yarışdyrýar. Şäherlere muňa pul goýýarlar. Menim fırmany goşa elýän o. Ola haf eteri. Pulumy karamlyk goşýan beýedek. Aho, öýle bir at. O oğlundan atını gowy ýalar. Aydyp duran zadyň näme aýtym? Men ýagdaýymy öz oglum düşünmese de şat düşünýär. Taramamy bir zat bolaýsa, meniň oňullugy garaşmam. Any bar. Eýşiň bilen bol. Menem oğudun jamam bu işlere goşaýym. Oğlum, nirete bollun? Usta diýip gitdiň de wagty bile gelmediňle. Bagyşlyja men hökman gitmeli. Oğlum, İbrahim ağa, Özüm habarlaşarım. Allah kömek etsin oğlum.
Bu nereden çıktı? Milyon için neken? Görgülcük katı üşäpdir. Göýberin Efe. Keselli bolsa bildin mi? Yok, göýbermen. İýesi bar bolsa näme? Yok iyisi, yok. Bize galaysınna, gayrat et, Melekdayda galaysınna. Hay bolya. Ha işe diyen Melekdayda. Bolya. Ey yaşa! Hani gir? Ardaý bew. Men batyny ýazyp ýarışdyrmalygyny gowy Kim ýa. maýordy? Sen bir ýerde nämişdiň? Salamu aleykum. Ardaý bew şu ýerdemkä? Bar git boş ýerden. Onu görmän gitmen. Ardaýga. Murat? Ardaýga salamu aleykum. Wa aleykum salam. Şuňam salamna alýamay kaka. Gümüleksinni. Ulagaz Murat. Hiç da elle görýärler elädir. Näme meselem bola baham raýy. Bizem wagt ýetirip durmaly. Mesele uly Ardaýga. Sen meseleň bilen biziň işimiz ýok. Näme edene işiň ýagyndan çykdymy? Kakam näçe gün ýaş dökdi, sırma diýip. Asa bolup çökde ýatdy. Sen sırmany ogurladyň. Oğlum Bedri koysana. Birden günah alaýmaly. Onu murad etdi diýselerim, oňa delilim tapylmady şaýa adam. Gidenden soň maňa azar ýamany berdim. Inni hakyky günäkar öňde ka. Sen Her bir sözüň üçin jogap berilýän rogul. Allah'ın huzuruna günah bor. Bedir dogry aýdýar. Men günäkär. Näme? Men günäkär agam. Sarmany men ogurladym. Men sen ýanyňa gelipdim. Seni men oğudan jam ýarışdyryp bilmen nipdiň. Soňum giýje. Ana dur. Çeş canavar. Sen näme edipsiň? Näme edipsiň sen? Sen tırmamy näme etdiň? Ýarşy goşjak diýdi bir adam. Şoňa satdyňmy? Oňa satmakçydym. Nähili? Haladyňmy? gaty gowken. Ýöne gaty aryn görnýär janawar. Ýa seni urduňmy? Ýoklu näme şeýle uraýyn? Ýatagynyň aýtmajak bolardyň birazjy kaýyp çötdik başga zat edemi? Bahatny oňşarta. Ol äme oňuşmasy. Polisiýa gelýär, kaçyň. Polisiýa, kaçyň. Polisiýa gelip aty öýüňe gowşurlar diýip pikir etdim. Tutdular. Ýöne sırma. Şunça ýyldan soň näme üçin bärik gelip ýadymyzdan çykaran zatlarymyzy täzeden ýatladýam. Gümmoş ýerden. Owarry bol. Belki men sırmany taparyn Ardaýga. Belki ýygyna getirerin. Men günämi ýuwaryn. Yeri meni razy etdiňemde, o janawara näme diýjek? Wah şu ýüpi nädip boýundan atyp billiň? Nädip dödüp onu urup billiň? Wah janawar, akçekeýni çekip bilmese, behet diýip aýdyp bilmese, dili ýok aň. Durun diýmäge dili ýok. Dili ýok. Sen heykelläňi işletmediňmi? Oňa rehmiň iýinmedimi?
Men belki sırmany Bela burnun tokma Murat. Soň biz sırmanı köp gözledik. Eşçimize göre o canavar ölüpdir. Bar git, işin bilen bol. Bizi günümüze koy. Hasabını o dünyada verirsin. Han uğru. tüf sana. Var bulaştı. İllim de ultedi vak illim de ulan buldu kovardı bunu etmedik adam. Haz kovardı. Duman hani yeri gel püstüğüm. Hop. Efecan, habardar boluver oğlum. Bir tel elini dırnaymasın. Kesele karşı tançım edilmelik bolsa Allah korusun. Belki Murat da Mirsan Lukman'a giderse ha? Murat dayın vakti bolsa di. Ay buna seyret. Murat dayı. O nereden çıktı? Murat dayı men onu dışarıdan taptım. Katı şaptır yemem acıptır. Seyret onun için yer yasadık. Katı o edipsin. Men dözümsiz oğlum. Murat. Eline näme oğlum? İnne şeyle bir utanyan golün yüzüm yerden kaldırır yağdayım yok. Murat dayı. Gel Efecan gel. Murat dayı. Ertir. Duman Lukman'a gidip bilers mi? Elbette gideriz Efecan. Häzir onu çağıryan olsa. Ol onu aydıp bilmez gerek Murat dayı. Ova. Kıynansa da aydıp bilmez. On kimdigine aydıp bilmez. Şeyleden Murat dayı. Men doğru aydiyan gerek Murat dayı. Doğru aydiyan Efe. Şoň üçin ama gaty gowy etmeli var. Ova. Ertirerden gidýärsämi? İnşallah. Sagaman yatyp durun. Kenem. Murat. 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 Murat dayı, yurda. Duman garaşya. Berekellah, hiç iyilik yok. Her ne özüňiz ýaly merhemetli adamlara duşupdyr. Ýogsa şeýle gymmatly haýwan şu wagt kapasada özüni satyn aljak müştere garaşmaly boldy. Gymmat diýäňizmi? Şeýle gymmat mı-ka? Hawa gymmat. Adynyň 300 dolara bardyr muň bakady. Muň tüý sat bermeli boluş şu wagt. Wah haýp. Men onu satjak däl. Berekellah ulan. Satmar gerek Murat dayı. Elbette Efecan, elbette. Yok. O bu ýeri batyrar var aymaga.
Ferit, häzirim yok. Heni idem gelen ok. Düýnüm sen bir ýerde dikilgady gidip goýda. Buna gyýdym bir sagat bäri diýin usul gürläp durdyň ha. Diýmek biz bärde bir sagat bäri garaşyp pelek bolup durdy, Ibrahim ağa. Bu sözüňi maňa dälle murad aýtmaly ekeninde. Ahir gelýärler o. Elindäki nämeke? Pişik mi? Owa pişik ýaly. Eýuda. Bul adam ýigletjek nemeni bir kempişik bilen güjükdi de galandadyň düzetdiňden şu gallymy? Ey Allahjan maňa tawr berewer. Bu näme Murat? He? Bu näme? Näme täzelik agam? Bagyşla urdyň tene merekkä etdim. Ay be ýoklu oglum. Burada tebep bolanurda. Pişecek bu, pişecek. Ödem katı kımmat. Lukman ağa $300. Vıy. Nasıl cevap ne? Vıy. O seni halamadı. Açalım Murat. Açalagam. Açarı yatattım. Sana da birini yatattım. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Huda. Allah candan ruhsa deden o gitken Murat'tay. Häzir melektaýdan bolsady. Öýüň gapysy açylmasa, ýadymdan çıkaran bir ýapyk gapym bardyr diýerdi. Şeýle dämi? Ibrahim ağa. Efäni öýeltermi? Etmesine öýelterin welin. Ibrahim ağa tendiri ver. Gelen giden bolar. Efäni ödümek giderin bolýarmy? Ýere Efecan. Aýdy ber gardaş. Men remdiýini gözleýän. Şogun sen zerarly tas ele düşüpdik. İş parraqdy. Şoň üçin sen bilen täzen işleşer öýdüp oýuňa da getirmegin. Soň men tusu kanal düşüp özüňi tapyp bilmänme şükür et. Tapaýan bolsam işiň bitirjekdim. Men seňle işleşmek islämok. Onu näme isleýän? Men sarmany gözleýän. Şol sarmany hem boldy. Düşnükli. Sen tutsokhanada kelläň şödüpdiň injik. Näme sırma näme gerek kardeş? Aklyň bir ýerinde mi? Sen men gurrunmy goýda aýt. Şoň biz gaçamazdan soň nämeler boldy? Biz kaç gidenimizden soň polisiýa gelip atalanlar. Başga näme bolsun? Bar bolanymy bir şey. Eýesinden sonra ara ýüzüň ýokmy? Gitdi ondan sonra. Ölmedik bolsa iýizine eýesine berendirler ony. Eýetine diýänmi? Uy, eýeti ýokmy kamyň? Eýesi men. Onna bu eýjejik zat haýkyjyn sanka. Eýrani. Uy, eýranymy? Eýrani ekene. Bedri, Ýene näme gerek? sen sarmaň öleni nereden bilýän? Näme? Günäýüklere adam gözleýänmi? Şoň polisiýa geldi. Diýmek habar düşüp biz ýerlenen bolmaly. Olar atyň oglanyny bilýän bolmaly. Sarmada sede goşurlan bolmaly. Hawa, ölmedi ol. Sen gelen soň täzeden mazardan çykdy. Ruh häzirim şu torapda aýlanyp gör. Bidar bolmay, bidar bolmay. Sen görwesi ýamanaty näme üçin beýle ýigrenýän Bedri? Görgül at diýdiň o. Şo görgül diýen atyňdan men beter görgülim.
Bir atın ömrünün näçe bolýany bilýän Murat? 60 ýyl. Hut bir adamyň ömrüne barabar. Deret. Şu ahir sırmadan ne oluyor? Şu öýde de men kakam meni ejemiň ujagyna goýup niragdeni bilýänmi? Şu ýere, sırmaň ýanyna. Şoňundan soňam eýlä ýöreseňim sırma, beýlä ýöreseňim Bedir sırmaň iýmini ber, Bedir sırmaň gezmetdir, Bedir sırmaň dara. Bedri, biderek gurrun etme. Haydi ata abiyo çağatını. Men kakam. Men kakam Murat. Kakam sırmany menden hap gowy görýärdi. Bir näçe ýyl ýok boli hedile däýipdi. Yöneten häzir oň ruhuny ýerine götürdim. Kaka. Ruhuna malla uğraşıyordun. Git. Ibrahim ağa. Entek açamız yok diýdim hem bolyn iş edip getiripdir da. Nähili haladyňmy? Ören gowy. Gowy. Şu döwrüň meşhuratlarynyň biri bu. Suňyalat başga ya bardyr ya da ýokdur. Beýle aňyrwasy däl enim. Ýöne owada ýarışdyryrdyk öz aramyzda. Habarym var. Bilýänmi? Ben bir näçe gede gördük onu. Yarşa at berjek bolup. Şeýlemi? Nirede? Yarşa goşulmagy derek günah gadanlyk. Bir at yarışdyrjakdyk, olam ölüp gitdi janawar. Adyny Sırma diýerdik. Sırma diýdiňmi? Sırma öldümi? Men ondan bilýärdim. Sırmadygyny nereden bilýärdim? Senem tüýs sam gowra keliň oğul. Sırmaýa alat dünýä bir gezek gelýän. Görgülaty nähili ýagdaýa talaýdy. Ele şu ýöri. Olar berde näme iş diýerler? Allah bilsin. Ýöne iýdiliýsiň maşyna dira öýdemek. Ha bolun ýaşaly. Taňry alkadyň. Äge bolun. Eşdeňmi? Bärden gönüp biziň owabynda baraýmalylar. Ýadyňdan çykaraýma. Bolýa bolun. Bolýan Allah ýaryň bolsun. Çöw. Çöw. Ýaşy ýaly boli. Welin näme? Gaty zor salýar. Görýäňmi ýagdaýyny? Ýagdaý pagdaý goý. On gurruny etsek ýarış ýaly döner. Bilýän bu ikimiň aramyzda kiçijik sırmaz. Sırma. Wagt eýjejigim. Dur bir halat seni halat eder. Sen ne edipdirler? Bu men derarly boldy. Ýöne ahyr boldy. Köşeş. Sırma.
Aýdyp görünmesi ýerde görnämegin. Başyňa bela atatyn aljak bolma. Tagamaň tutuldy dost. Sağ ol, sağ ol. Kardeş. Hani götürücü getirseňiz la. Yuwaş. Janyň köçeden tapdyňmy? Merwe. Men ýagdaýym gowy. He, görnüp dur. Merwe. Men näme düşündirgen alamok derkerdem. Bedet düşündirjegim bolup durma. Hem diýdiňde näme işimi elimde gene oga men. Ötünç toğrayan. Merwe. İşin oturundan bölmedeki geç. Öýe bile gaýdy ber. Bolýa kaka. Helim süýnüp ýatma, tur. İl adar bolup berme. Rızaga. Men gyssaly gitmeli. Dur, nira barýan? Duman, Ferit, inha sıçan var gördüňmi? Sıçan, Efe, sıçan. oğlum hova Sıçan, soğuk. inha Ferit, sıçan. Yürü postunu giydireyin sen oyna ver. Bolýa. Piş. Pişim, gel pişim. Gel pişim, piş. Gel 300 dolar giyeceğim, gel verik. Gel verik diyen. Oo, gücü. Yok. O şey değil pişik. Kıydım, ne mollu? Elim tırnadı neciyiz, ey Allah. Men näme kömek gerek deyip gelipdim. Uy kıydım, istesen lokmanı gör köday. Ay Allah, gora vursun, katlı tırnaptıra kıydım. Näme olur edýän? Bilmedim de, bolor bolmaz deyip bolmaz. Bu canavar bizimki del. Ne hilli, ne bileli. Birden kesel yokşaymasın. Hisat bolmaz leneti näme bolsun? Hisat bolmaz. Ferit ap, äge bolun. Bolýa. Ferit ap. Kömek edin. Öňe teretsene gys. Näme bolanmys men barlatjak. Näme boldy? Ferit seniden torap dura. Kömek edin ap, pisiktirnady. Guduzlayan ýoksa. Vay! Ýygyrma, bolly. Men janymy köçeden tapamok. Nijis pişige näme bolar? Vay. Muradyň öýünden haýyr geler öýdýäň diýsene. Seni şo pişiktirnadymy? Näme bolanmyş? O pişik guduz däre. Oňa sancym edille. Biderek sancımalyň. Näme? Onu näme dursun? Üstüňden şikaýet ederin. Isleseň edäý, ýöne sen maňa haýsy pişiňdirnän aýtmadyňa. Pişikdirnat diýdiň. Borda Allah sana şifa versin. Biraz ağırdanlar ýöne. Rızaga. Murat, Besir. Indi meni birahat etme. Sırma diri. Ha, bu orada kardeş. Gözüm bile gördüm ağam. O ne hil bolýa? Maňa öyle diýdiler ha. Köp böldük. Yoksa ağam, sırmanı alır. Hiç kaygı etmem. Muňa men sebäp boldum. Özümem alajyn taparyn. Kaka. Besrinni. Oğlum, eşitmedin mi? Sırma direk niye? Oň sırmadygyny nerden biljek?
Yeni bir iş koparmayan sen nereden bilýän? Ýörüň häzir gidip bile göräýeli. Men näme aýdýan bolsam, näme pikir etseňiz edi beriň. Ayak çek kaka. Men näçe ýyl garaşdym oglum. Inni 2 minutum garaşyp biljek däl. Ömrüňde bir jegeden bolsa maňa kulak faýda kaka. Ogluňy bir jegedek diňlesene. Gitjek bolsa bile taýýarlykly gitmeli. Gelip bolsa polisiýada habar berer. Bolýa, polisiýa gidelim. Men öýre özmem gideýin. Diýmek, düýünki başagaýlagyň sebäbi şekenne. Innem atyň izinden ylgaýan şeýlemi? Terkirden beri däl. Daşarda garaşýan ýaşuly ırdak üçin ol gaty gymmat janawar, gaýrat ediň. Näme? Bir näme deli ogul? Bu biziň işimiz däl ahyry. Terkirden wagt ýok. Bir zat bilmedem, hey, sizi ýadatjakmy men? Yeri, beýle bolsa ýör. Bu size gurrun beren asım baş terkerden bize kömek etmekçi. Näme, bir jaman sen bir dura, beýdip uloldy berme. Salam. Salam baş terkerden. Ýagdaý barada Murat Paral gurrun berdi. Ýöne henüz hiç saat mälim däl. Şoň üçin size kömek etmegimi isleýän bolsaňyz, gowy etmän, men näme diýdim, şonu ederdiňiz. Görleşdikmi? Bolar baş terkerden, elbetde. Onda beýle bolsa uluglara Yeri, baş etsene. Ine şu yer. Anyk bilýänmi? Hawa terkerdem şu yer dedi. Hany baralyň. Haw, dur, bir jaman köşeşiň, ayak çekin. Gaýdamyzda näme urlaşypdyk? Ondan bu lokanatyny ýere alkaşdyrlar. Baryp bir göreliň ilki. Ýörüň hani. Arma gör gardaş. Bari görüň, geçiň. Men bir ýitige takyny habar aldım, şonu görmek üçin geldim. O nähili ýitig? Neme? Ana durun, hoş geldiňiz. Terkerdem näme kömek? Tereşdirip görmekçi. Elbetde isleýäniňiz baş etsine. Bu hürmet. Bulam kağıtları. Muňa ady bolsa Sultan. Ine bu da kağıtları. Bu bolsa Qaratay. Anha da defteri. Ha, bollumy? Bu da ahirki Qarayel. Kağıtları mana şu ýerde. Terkerdem, men bir dedim bilýän. Sağ olun. Gelin, ana berde. Yok. Yok. Ýör kaka, gideli. Şu töwerekde bir ýerde bolmaly, terkerdem, girläpdirler. Wagtymyzy biderek geçirenme gynanýan, saňa golagasyn kelläme gynanýan, owra bolsan ay. Şu ýerdedi, çynymy aýdýan şu ýerdedi. Allah işidir dostcan, adamçylykda ýalňyşan bolaýmy? Görürsen tek. Wah, ardağıman kulak as.
Inni bizi günümüze koy. Seret kakımın ehli yağda yasaldım. Bir däl meni iki ede öldürdün. Murat. Vah. Elbette maňlaýda bardyr da. Kahary moşdagmaşa taşlap gideberende yer bolýar da menile o. Ulagat ýok diýjek bolaýmy? Herkerdem. Men näme üçin ýalan söýläýin? Näme behýüdim marallap? Wah, ýene lakyllap duraý men şolaga. Nädip bilirlerke? Nädip? Oglanlar, şu 2003-täki gaçak at baradaky işe kim teretdike? Köni resmini amalara agdaryp şonu baňa bilip berseňizler. Bolýar. Alo. Dinleyen herkerdem. Bolýar barýan. Ey Hudaý, şunça işimiz barka. Görle. Begimiziň iş bilen gitmeli bolýar. Sag bolun herkerdem. Borda, tenki dogry çykjak diýen. Şol athanadaky hepbetleri menem halamadym. Ýöne meseleň asly olar däl inim. Kulak as. Koçum, nähili işe burnuň sokoruň bilemo golin anaýt sen şu ırzany gowtanaýanmy? O diýen edel herkerdem näme soradyňyz? Olaga senim. Şu namalarda sen sırma diýen atyň adag dalýa. O nähili? Olaty 2003-täki wakadan soň tapdyrlar. Eýesine de oşurypdyrlar. Şeýde bir iş ýapalypdyr. Aho, inim. Anten bäriňdiňde seret, bular seni ağlayan bolaýmasyn. Şärikdeş? Şärikdeş beýlekiň goý, tasanyma tutulupdyk. Sen arkandan tapdyk, ha. Sen basyr üsredişiň ýaly bizim alagyny tapanlar. Häzir nirde? Bärdemi? Ýeňsede. Bahamak ederiz. Orada ertirki ýarşy goýberilsin, soň diýnýär. Ondan soň hala ölsün, hala maýyp bolsun. Arma. Seni yataňa oşurar, oğudançam. Erin erter. Şşş, yoş var. Yoş. Bilem urajak bolsak uralyň indi. Janawar diýinje almaly. Bakymra ekdeli. O ýerde näme bolýar ha? Mehmet, han saltyrak aty ýüklen.
Eret, bu gözellige örteretine. Üç verce teriştursun yıllarıma döner ve yıllarıma. Mamlen gürleşdin mi? Munça sancıma açıdamaz canavar. İşte adam olmaz. Seni bu arada bu hayvan bana satma kan oylanmalı kelin. Yeri. Ferma. Korkma o odalca. Korkma benden yok bana halat eder. Efe, biraz dursun oğlum, sen öye salar. Bolya, men bärde durjak. Bolya, dursun duray. Yön o canavar gününe koya, bolya. Bolya melektaydy. Efe, gel şu postunu ne oğlum? Ana inne mırdır çaklak gördü. Näme bol kardeş? Özüň öldün mi? Bedri. Näme üçin beýdiýär? Aslında özüň näme üçin bediýär? Aklından adaşdyň mı? Ölersiň. Men diňe kakan hakyny ödemäge tinençýär. Gaty ýalňyş pikir edýär. Sen başta gelip kakamdan atyny sorağında dogry edipdi. Kakam näme dogry etdi? O atın hayvanını hiç kaçanım düşünmedi. Atını bizdenim kımmatlı saydı. Näme üçin? Hiç daha düşünmeyen canlar üçün. Sen kimdiňi o janawar ülpetlerinden has gowy düşünýändir. Beýtme Bedri. Kakaňy jedalandyrmak üçin edýänem bolsaň beýtme. Aýyp bor. Janawar ölür. Muny özüň bilýän. Janawaryň näme ýadygy bar? Geret. Ol adamlar sana näçe pul berýän bolsalar aýt. Barda adam satyp şo puly ödüm bereýin. He? Gaýrat et Bedri. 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 Sana näme bolýar at? Maňa näme edenini görýärmi? Men helak etdim, helak. Sen kakamy kimdiň aramda düşdüň, bilýärmi şonu? Kakam seni meninim gowurýardy. Hemişe de şeýledi. Ferma? Sen?
Tutun. Tutun anayı, tutsanız lan, bolsanız lan. Hani bolun. Tırma. Bolun diyen size. Koyuverin beni. Koyuverin diyen. Yürü diye sana yürü. Koyuverin diyen yürü. Yürü diyen. Bolçak yürü. Tırma. Durun. Bir derek ılgattay bizi. Şu yer var mı? Selamun aleyküm. Wa aleyküm esselam. Telefonum da yoktur. Bana kömek gerek. İyilik midir oğlum? Yürü. Avva kadırdanlar kim koşulya, kim pul koyya? Anqıstan man yoşrak. Avva ana ne şeyle? Ana havva ine şey pul koymalı. Alngatama kardeş, alngatama. Yoşrak. Ne şeyle? Halit, Avu Lukman. gel şu işi koy vakti delle. Onu hemen koy ordunu. Aklın yerinde mi Lukman? Bu yarış ören mühim. Onunla doğru yöne canavar. Koytun ay cana vurlu vurrunu. Şuna birinci olaymalı. Son neyem vardır şu vardır. Yönü ağam. Koy ho yadır on fikir etmeye yağdayımız yok. Yok ağam, mena ımsam çatmaz, beyt bilecek gel ağam. O canavar ölür ha. Ey, sen edip bilmesen özüm edayır. Hemmeler tayar mı? Tayar. Avva yoldaşlar, atlanın. Hemmeniz yerinizde olun. Alice, adamlar kaçın. Kaçın. Kaçı vurayım. Bul tidrak, bul. Bul vur çatrak, bul vurayım. Hiç kim kıymallamasın. Hemmeniz boyun bolun. Hiç kim kıymallamasın. Tıpar söyitmen. Boynun. Kavan bağırını. Taşından aylanın, taşından. Sakla diyen, sakla. Birine tutturma, sakla. Beni sen çözdün mü? Avva. Tırmanım sen kavadın. Yönü ne için? Murat. Sırma taya karış ya. Tırma. O döneceğim. Tırma. O döneceğim. Enmen başıma yettin. Tırma.
Bedrin kakati, oğlun gurrun berine inanmazdım. Yöne häzir sarma diýip gaýgyrçyň etip inandım. Diýmek bunu oğlundan ileri görýäniň çyn ekenne. He? Şu ýagşylygymy ýadyndan çykarma. Etme, aýrylanyňdan. Onsam şunu aran tançymyňdan ölmän galaýsa, şikayetli ata heretmeli bolsun. Men atmasamam özüň atarsın. Durun tek, dur. Durma. Oğudunca meni bağışla. Kaka, sırma taya garaşya. Näme? Oğuduncam. Oğlum sen Men etdim. Kaka men unakar. Näme diýeň? Atdanım gawanlarlaryň diýersiň öli men gawandym. Atyňy menden gowurýaň diýip pikir etdim. ýalňyşlyk men oğlum. Sen şeýle pikir eden bolsaň men seni pikirlenmäge mejbur edendir. Sırma ölür oğlum. Menim sen tanıyan bolsam, sen nädibem bolsa sırmany halas ederdiň inşallah Allah ýol berse. Oğlum. Oğlum, ağlama akıllıcam. Sen onu ne edip tapan bolsaň, onu yine bir tapar. Yöne birden tapmasalar, o geniz küçücüğe. Soň näme bolarka? O katı küçücük. Oğlum, ne hil bolly? Hemme dat golýalýaja. Allah'a şükür. Taňa näme bolýar? Duman, gitti. Men pikirim çağa gitmeli. Gitmez mi? Yok ahri. Belki onu bir alıp gidendir. Ne edip? Dumanı uğurladılar mı ka? Yönü näme üçin? Hay samsyk o canavar uğurlap birlikde. Men bilýän öýdýän. Ben ömrümde böyle dat görüp ok. Dahil bolsa da. Pişigalleri giyeti. Ne at bolya kavi. Anha sen ýaly bolýata. Görle betene. Şükür et yerine wagtyny bildik. Bolmasa ýagdaýyňa da magyrlaşmagy mümkin. Mundan öter nähil bolsun. Allah gorasyn janawar satmaň ahmal eken. Şonda oňum hakyny halallamaly boldy. Biderek gurrun etmesene. Hayvanyň amr haky bar. Öýüňe çarny bersene. Ana bol. Hawa, menim sen göresim merli tumançygym. Dişoň häzirim taýýarça dur tumançygym. Gaýretme. Kepek, kepek diýäňmi? Bu cennet biziň almolymyň gyry. Hawa, Goňşymyz pişiçe gitipdi. Nähilin aýtdyydym gurrun berdi. owadanjam. Owadanjam diýäňmi? Hawa, berdenni. Berjekden. On saňa moň ady Duman. Yok, kepek. Hani bersene. Efe. Pişigi de näme berjek dämi? Yönü. Yok berjekden. Diýmek onu ogurlajak da. Ey Allah. Haýsy samsyk şu janawary ogurlap bilerke? Özüňe esewan bar. Senem. Saňa diýemok. Menem gowursaň näme? Saňa da diýerim. Ýöne Dumana has köp diýerim. Muňa ady Kepek. Yok, Duman. Kepek, Duman. Kepek, Duman. Ey Allah can nähili täzimdat.
Onu alıp gideten yok ha. Beyle dağda ne edip dedeyin orada? Acayip. Murat, Allah senin razı olsun. Hem Mehmet'den ne deyip oldu. Ondan sonra iki kayta razı olsun. Birinciden meni teyada sırma yetirdim. İkinciden molda oğlum. Onunla inni menin razı da. Razıdır. Selamun aleyküm. Yağdılın neyle oraymağı? Wa aleyküm selam. Yağışı Murat. İnnaçiyat sami. Hani bir tinen şu göreli. Şeyle de yaşları nedilse makul görleyenini bileyen. Yönü sen elimde ama kömek edeyim. Meyataç adamları menden kovu tanıyam. Şunun sadaka yok bunu paylar mı? Elbette. Allah kabul etsin. Hayır ola aydan niyenin mi? Sarma deniyorlar şunun menin alığı vardı olin. Son adına. O yollaşın kim? Men tanıyan mı? Tanımırsan ağam. Ondan bu bir diyal gurlap bilen ok. Ağzı varam olsa dili yok. Düşündüm. Onu olurdan radiyal almak için şeyledir yani. Bileyen birinden soradım ağam. Hayvanlara edet verenler günahlarını yumak için sadakan köp verip gözyaşı köp dökmeliydi. Allah yaranın olsun Muratcan. Allah can, ne diyen olsam, sen radiyalın için etmeyim bana netibeyle. Önümde rahmet kapılarını aç. Açmadan başarman sensiz. Allah can elimden tut. Tutmadan görüp bilmen sensiz. Men sen kapıyın mehtaci. Sen olsan sultan Allah'ım. Yalvarayan batıllık ettim. Beni ödüme koyma Allah'ım. Hayırlısı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bir cahil Ademken yolum düştü çöllere. Kul hakkı ne bilmezdi